Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehman tamaşaçylary. Siziň öňünizde durmuş turalgy satly gepleşigimiň täze sany elbetde täze sanyň mehmany bolsa Türkmenistanyň at kazanan artisti Şöhrat Saparov. Ey dostlarım gördüm mene bir gyzy, içimden geçerley gara gözleri. Şanyma dirmandyr aýdan tönleri, şol gyzy görmesen dura bilmem. Şanyma dirmandyr aýdan tönleri, şol gyzy görmesen dura bilmem. Züleyha yarım Züleyha, almanarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, intidarım Züleyha. Züleyha yarım Züleyha, almanarım Züleyha. Şöhrat, sizi gepleşigimiň täze sanyna görünmede örenşat, gymmatly wagtyňyzdan biz üçin aýryp gepleşigimde gatnaşýalyňyz üçin ulakan sag bolsun aýdýar. Inni gepleşigimiň başyny ähli dinleýijilerinizi tamaşaçylar gyzyklandyrýan esasy sorak, ilkinji sorak Şöhrat Saparov näçinji ýylda doguldy, nerede doguldy we haýsy ýokary okuw jaýyny tamamlady? Şo soragy jemläliň, onuň beýlik sowalymyza geçer. Köp sag bolun, ilki bilen Türkmen Portalynyň agdyr işgärlerini köp sag bolsunlar aýdýan, çagynanyň üçin gepleşiňizi görýän, kynlaýan, gowurýan, özüme gedletdir edýän, işiňizde üstünlik arzu edýän. Ilki bilen beren soragyň üçin hem köp sag bolun. Men 1986-njy ýylda oktýabr aýynyň 14-nde doguldum. Aşgabat şäherinde diýsem ýalançy bolun. Edil dogulumda men Lewapda doguldum. Ha, Lewapda. Awa sebäbi Lewapda doguldum. Men Aşgabatda getirdiýäni kakam. Maşgalaňyzda näçe dogan Şöhrat? Maşgalamyzda biz 3 dogan. Menden uly doganım bar. Siz ortanjy bolýaňyz. Men ortanjy, kiçijigim bar. Kiçijigiňizem Bayramxan Saparov. Sizden uly doganyňyz hem aýdymçymy? Menden uly doganym aýdymçy däl, ýöne şoňa bagyşlap döredilen legendarny aýdymlar gatken. Şeýlemi? Meselem? Mysal üçin Şirina. Şirina? Aýal doganyňyz bolýar, şeýlem. Toýlama. Köp adamlaryň berýän soralary Şirin aýdym näet döredikini. Şol aýal doganyňyzda döredilen aýdym. Toýlama. Inni Lewap welaýetinde doguldum men diýdiňiz bolýan. Orta mektebi nerede dowam etdiňiz? O wagtlar men size sebäbini aýdaýyn. O wagtlar kakam toýlama Türkmenistanyň halk artisti, men Halypam Akş Saparov. O wagtlar ejem men ýagdaýlykka. Kakamyň toýlary kendi. Konsert, toy ýetişen wagty birazjyk onsoň men ejemi enemleň ýanyna uğratdy da. Ýanyna. Ondan adamçylyk diýdi, men başga birazjyk toýçylyk. Soň alyp gaýdan Aşgabatda diýdi, nesip boldy. Ýöne men şo taýda doguldum. Lewapda özüm hem dogulan wagtym kakam aýdyp berýärdi, gaty uly eret ýagyş ýagdy diýe. Demek şartlyk ýagyş bilen belki şeýledir. Howa bulaşdy diýe ýaman erer. Onuň kakaňyz hem omat toýdy Halypda şeýle. Toýda howa bulaşdy diýe erbet toýlary ýaşlarym ýyrak gaýtdy diýe. İkinci perwendem, ilkinji oğul perwendem. İlkinji perwendem siziň oğluňyz boldy diýip Lewapdan jaň geldi diýdi. Şonda begendim, o adam toýdadym diýdi. Toýlama. Onda orta mektebi soň Aşgabatda dowam etdiňiz, şeýlemi? Orta mektebi Aşgabat şäherinde 43-nji mektepde okudum. Şo taýyny tamamladym üstünlik bilen. Orta mektepden soň ýokary okuw jaýynam. Orta mektepden soň men Türkmenistanyň Mali iqtisad ýokary okuw jaýyny gutardym. Öz ugruňyz bilen işlemediňizmi? Öz ugrum bilen ýokän. İşlemedim. Yani praktikam geçtim. Aydın sağlam çağalıkta. Bank ulugumuni, bank sistemasını gulýar. Arkayın meselede hatap etipde yanlış ama okuyorum. Köp sağ olun. Başka öz ugurumuz boýunça, başgaly ugurumuz boýunça gitmeli. Ol siziň isleňizmi ýa kakaňyzyňdymy? Ol meniň islemimdi. Sebäbi kakamyň ýoluna dowam etmek men borjum. Ne köpsi sorak berýärler. Näme üçin kakaň aýdymlaryny aýdýanlar diýip. Men esasy borjum şu taýda. Benim Halypamyň Türkmenistanyň halk artisti Akş Saparowyň aýdymlaryny şu wagtky ýaşlara, gelecek ýaşlara täzeden işläp ýerine ýetirmek. Şol aýdymlaryň ýetmediligi üçin. Ol aýdym tagym ýetmeýär hiç açy. Ýöne men öz borjum diýip hasap edýän şu wagtky ýaşlara, gelecek ýaşlara da şol aýdymlar bilen ösdürmek. Men esasy borjum. Onuň galanynam bizden soň boljak çağlarymyz ondan görürse. Ýöne daşyndan nesip bolsa ýoşadan öz aýdymlarymyzda öz ýolumyzda da başlar.
Inni Şöhrat ýaňa diýdiňizde kän konsertler, kän toýlary bardy kakanyň diýdiňiz. Inni siz aýdymçy bolasym gelýär diýeňizde kakaňyz inni diýäňiz ýaňy ejem enemlerde goýupdyr, köplenç öýde bolmaýanlyk sebäpli. Belki kakaňyz diýenler hemişe ýolly, men ýaly bolmak, başga hünär saýlap, başga kärde işläň. Şo sözleri diýmedim ýa, höwüs bilen kabul etdim isleňizi. Şu sunut eliminde misal üçün sunut diýilen zat gaty ulpan ýetdi. Hawa. Onun sunut eliminde kösenden aýdymçylar bar. Kösenden de aýdymçylar bar. Şu sunutdan lezzet alan aýdymçylar bar, lezzet alyp bilmedik aýdymçylar bar. O sunut diýilen o zatlar. Hawa. Men kakam, men halypam şu sunutdan ömür boyu lezzet alan adam. Ýol, bolsun öýde bolmasyn diýär. Öz işini gowaryp söýüp, öz işini eden adam, edýän adam, sunutda ýa 50 ýyl diýsegim bolýar. Şoň üçin men kakama elmadama seredip, höwes edýärdim da. Menim şu öz kärim şey dip söýsem, şey dip halasam dip, действительно öz kärini gowaryan adam. Kakam elmadama diýärdi maňa. Eger sen halka bir gün hyzmat etsen, halk sana 10 gün hyzmat eder. Eger sen halka 10 gün hyzmat etsen, halk sana 10 ýyl hyzmat eder. Eger sen ömrüň ötünçe halkyňa hyzmat etsen, ondan halk seni hiç kaçan ýatdan çykarmaz diýdiler. Hemişe ýadyna galar. Kakam mine ömrü tutuş ömrüni diýsen, bolýar halka hyzmat edip, özüm hyzmat edip. Şoň üçin men näçe halkam kakam. Hawa. Şey şoňa görä o görä diýdi. Hakykatdan hem halkyň aýtmışdy da. Bize de nesip etsin diýip arzu eden o zatlaryň bize tek ýoldy, ýöne nesip etsin. Dogry, arzular hasıl bolsun elbetde. Inni has kiçilikden aýdyma başladyňyzmy? Ýadyňyza düşýäni. Kiçilikden aýdyma gözüm kän ýokdy. Kakamym käwa diýdi maňa. Şu biznesmen bolar diýip. Ha. Anlam. Bir tarapdan kakam dogramay diýdi, men bir urum biznesdenim, men bar nemem, talarnym bar men. Men ýok zatdan bar ýasap bilýän. Hasafeti gowar ýa-ni. Ýok zatdan bar ýasap bilýän. Ýa-da mysal üçin geçmeýänlerdi geçirip bilýän, satyp bilýän maňa problem. Nädip geçirip bilýän? Öň sunwat diýilen zat, hakyky sunwat. Şu wagt ýoşadan şu edir şu da sunwat biraz biznesa öwrüp başlady. Hawa. Menim şu biznesiň içinde şu var. Meselem, onu haýsy pikir bilen näme esas? Meselem öz işlerini aýdymlaryň şu wagt satma başarmaly. Şonu reklam edip başarmaly. Elmadama şu orflar diýer naplawy bolmaly. Akula bolmaly, sebäbi şu wagt konkurensiýa atuldy. Ne görýän? Öň başka kär bilen meşgullanýan adamlarym aýdym şu wagt meşgul bolup bilýärler. Öň sunwat başgadyr. Hakyky talant gerekdi. Şu wagt rahmet gerek. Rahmet gerek. Efendim. Günne diýen ýaly aýdym çykarsaňam eýam adamlar onu görür. Şoň ýaly sowdagarlygyň içinde öz sunutyň tanatjak bolsaň özüňe birazjyk sowdagar bolmaly. Sowdagar bolmaly. Olu kuýmam eýam sizde bar. Ol mende uje aňasynda bar uje mende. Diýmek onu kiçilikden başlamadyňyz, şeýlemi? Kiçilikden başlamadım o. Men gullukda başladım. Ha, gullukda wagtym. Olam şol gullukda näme o? Oğlanın ýanyna Gullukda uje daşda öwrüme oğlanlar üýtdiler sen planning oğlum o, aýdym aýdyp bilýän diýseler, ýogum diýip bolany. Aýtmaly bolýar. Şonda men pikir etdim, aýdym sap, onda gerek. Durmuşumda sebäp şonu kakaň bar, şonu halypaň bar. Ýöretmeli. Elmadam şu sorag berilip durur diýip öz içimden pikir etdim. Ay. Soň barlap gördüm, nemet gördüm olyn, действительно haladym, gowurdum. Inni Şöhrat size şeýle sowal beresim gelýär. Yani istenlik yer bolsun, toy bolsun, dabara bolsun ýa ýöne şeýle bir barýan ýeriňiz adyňyzdan birinji halypaň ogly diýilýär. Size şeýlemi? Onuň size näme ýakýar şu söz? Şu men size dogry aýdym da, Akşa parfum ogly diýilen brendi men döretdim. Şeýlemi? Hawa. Akşyň ogly diýip. Ha. Şu brendi men döretdim. Şöhrat Saparov diýilse gowmy, Akşyň ogly diýilse gowmy? Maňa tapawdy ýok. İkisi maňa gowy. Haýsy hat ýakynmy ýani? Конечно, Akşa Saparov'un ogly diýdiler. Halypaň ogly bolsa. Akşa Saparov'un ogly Türkmenistanyň atkadan artisti, aýdym diýdiler, ýakymny. Şu brendi men öz islemim boýunça döretdim, şu ady. Yo men başda diýdirmem bilýärdim.
Yok, maňa Şöhret Saparov diýip aýtdyrman bilen meni. Akış Saparov'un oğlu, Akış'ın oğlu diýilen brendi men döretdim. Şu Akış Saparov'un oğlu hökmünde. Akış Saparov'un sunutuny, Akış Saparov'un awraýny mümkin bolduça taklap gelýän. Şoňa da begenýän gowanýan. Erkimeden ýeti bersin, şonýal kaka, şonýal halipa. Elbette. Onýal oglam erkimen ýeti bersin. Öz kakapynyň adyny ýitirmeýän ogul hawa elbette awraý Mümkin bilen. bolduça, mümkin hiç ýerde awraýny gaçyryp onýal Hudaý şükür edemek. Inni Bayramxan jigiňiz o hakynda da aýdyp geçdiňiz. Näme aýdaýyn? Olam aýdymçy, näme aýdaýyn? Aýo, aýdymçy. Ol sizemen näse geldim ya kakaňyza moda. Ay ona Inni bilip sizden bilemek körpe men. däl kiçi. Ona bilip bilmeýäňiz. bilemek. Oo. Ýani sunnaty olam bar. Sizin hem golaňyz bar. Ya Belki da bardır. ýalňyşlyklary ya düzeltmeli ýerleri sizden soraýam ya kakaňyzdan soraýam? Kakamdan soraýam. Ha, kakaňyzdan. Siz goşulyp bilýäňizmi? Ya da kakam maka. Men mümkin bolduça goşulmaýan. Ýani durmuşda kakam bizi näle terbiyeledi. Birinçiden ýalňyşmaly. Bir hereket etmänkä mün sapar pikir etmeli, ölçmeli. Ýalňyşan soň öz ýalňyşyny kabul etmeli. Boyun almaly ýalňyşan. Owa. Şu ýalňyşy düzeltmeli. Ondan şoňa hereket etmeli da. Köp sağ olun. Inni Şöhret eger mümkin bolsa ilkinji ädimleňiz dogrusyna bir aýdyp geçdiňiz. Ýanky diýdiňiz, gullukda aýdym aýtdym şolarda. Ondan gullukdan gelip bir elbette köp zähmet çekensiňiz, ýagny teleýaýlymlara çykmak Gullukdan üçin gelip- aýdym işlemeli, onu studiýa barmaly. Men şutak geldim, men medan aýtmaga geldim da. Aýdyňany Gullukdan geldim. Men bir häsiýetim bardy. Şu adam şu häsiýetim bar, hiç kimden hiç kaçan kömek soramadym. Soramak, nesip bolsa da soramam. Täbi men kakam şunýal halipa Türkmenistanyň halk artisti bolsa da men elmedämi öz zähmetimi çekip elmedämi şoňa kakamdan kän görürler ýadym da sebäbi kakam owadan çykyp şu derejeye ýetip, owadan gelip şu derejeye ýetip. Oňam ödüniň hiç kimin kömek Men gullukdan çykyp bir dostum bardy. Marojny zavod açdy öz başyna. Zavod açdy. Menim şu tak işe girdim, marojny satýardym. Haýsy zawodda? Bakçam. Ha. Bakçam demäňde näme? Maslahat berýär. Maslahat berýär. Bakçam marojny açdy, onda marojny satýardym men. Ulu maşynam bardy. Da. Ortwadara o tak ta öz toçkalam bardy marojny. Bir bat ay böyle üstüne bir kımat koşup marojny satýardym. Ana. Bilen opto wagtda. Ýani men pul gazanýardym. Owa. Töweleme. Gündüz marojny satýardym, akşamam baý soraýardym da pul soraýardym. Na samym деле o gazanýardym. Ha. Indi batraga şol üstüne bir kımat goşup satýanyňyzy şuma da çenni bilen okdum edir şuma da Şu ýagny diýär, aýtdym. maňa diýerdi. Kapitanda zonçyk berýärdiler da algydy. Ha. Şonu kim haýsy toçka kän marojny satyn alsa, şolara mugut beriň diýerdi. Ha, aha. Men hemme toçkalymy marojny gowalýardym menden. Gowatýardym men marojny. Biznesime men üstesine o zonçyklaram şolara satýardym men. Batraga. Ay batraga bolýardy. Ondan gowatýardym. Ondan pul gazanyp şu gazandan pulumu abaroda goýberýän diýip men birinji klipimi şu pulumu etdim. Marojnydan gazanan pulumu şu klip etdim. Algap barýan klipim sen gitdiň diýip. Seni yatlayan lelem kaçan dolana gelir. Seni görürün lelem sen gittin veyranda kaldı dünya. Geldi sen gelecek bolsan yakma bu şirin canı. O klipde de men görkezdim öz zähmetimi. O nemeden başlap Türkmenistanyň Neftigat toplumyndan başlap, Neftigat ýadaryndan başlap paýtagtda çelli algap geldi. Algap geldi. Owa. Onu. Olanlar kameralar, maşyny. Benim algap na samym деле diýdim, ýöne men algajak diýdim, men közlenýärmi, görkezim diýdim şoňa. Ha. Şotan şu klip düşürdük, şu klipe maňa ul iterwe berdi. Toýa çagyryp başladylar, gündüz marony satyp akşamam toýda aýdym aýdan. Onun toyu çağırıp başladı eýän Şöhret Saparov bolluňy aýdymçy. Ya o wagtlar men Akış Saparowyň oğlu.
Ha, şöhret intek adyňyz çykmaýar, akşyň ogly. Onuň irden turup toýdan soň irden hem marojna satyp öňüňiz intek aýdymçy ýa ýyllar duýmadyňyzmy o wagtlar? Уже şu iki kärem bir bilen bäsleşip başladylar. Ýöne bir tapar men ýadymyşda ulynda marojna maşin ulynda. Onuň her atsekda bir marojna da gymmatlygyna görä. Gymmatlyk marojna soň gidýär algyda, soň gymmat has gymmatlary. Onuň birinji gapyny açsam, şu nemesi var diye, hem gapyny açýan bir çekelgesi var. Benim toy bilen başa bolup akşam toýum var, marojna ýetişden bolýar diýip. Şu nemen yapmandyryn. Wahay, ondan. Onu bir ýerde howlup bara, bir toçka howlup barýadym, onu razворот edip durkam. Razворот edemde hem gapylar açyldy. Özüm mara. Diňe gymmat marojnalar döküldi. Müňlük marojna galdy. Müňmat marojna. O wagtlar pullary müňmana. Şonda baramda minusa düşdüm. Şonda men düşündüm ujun haýsam bolsa bir kär saýdym. Şonda bir karara geldim men. Ya marojna sat ömrüň ötünçe. Ya da halka hyzmat et, aýdym aýtdy. Özüme pikir döredi. Onuň aýdymy saýladyňyz. Awa. Aýdym saýladym. Ujun men nemem, ujun abarodym bardy klip düşürmäň, aýdym işlemäň, ujun abarodym bar şu. Aýdagam algyda zontiklar Batyrın ýanyna bardım. Batyr diýdim. Klientlaň emmes taýyn diýdim, ana maşynyňa marasa dur diýdim, marojna maşyny emmeler gülýärdi. Döküle marojnyň pullary näme diýdim. Toyun pulundan. Men işten çykjak diýdim. Kstati şu wada çeldi. Hudaýa şükür şu men başladım şu batyr. Şu wada çelken toýlarynam çaldym ben. Toýlarynam sowdum. Mahavat Türkmen portal. Akşam enjamlar üçin ýörüýte goşunnasy. Mahavatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzen açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekici we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we sergilerden gurnalan ýörüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysady toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumuzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Mydama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jym enjamlar üçin ýörüýte goşunny. Şeyde men näsini otaşyp başladım. Yani köp adamlar bilen okdy şonu. Bir gurbaşdan başga gurbaş şu adam bilýär, şu adam gülýär üstünde. Biziň portal, Türkmen portal saýdymyzyň üstü bilen inni köp adam ähli adamlar bilen. Ol elbetde doğru diýmem ben ýani. Siziň zähmediňiz olam. Elbetde. Yok käbat görýär, şu wagt mysal kiçijek budka ýöredýän oglanlar bar da, şu men marojna getirýärdim olara. Olar şu wagt ulsewdi gär. Olaram şu wagt ulsewdi. Sizem Türkmenistanyň Türkmenistanyň atkadan artist. O zatlar biz biýerimizi görüp, o geçenleri riýatlap, gurk bilen ýatdy. Gowy niýet bilen ýatdy. Indi sen görýän menim ulu zdania açtım diye. Ulan kiçi budkam vardı. Senim diye o budka marojna getirdim. Senim Türkmenistanyň atkadan artist boldum diye. Men o zdaniýasyny açylyşyna aýdym aýtdym da. Şu wagtlar pikir edýärdiňizmi? Aýdym aýdaryn sahna çykaryn we Türkmenistanyň atkadan artisti bolaryn. O wagtda men uje ul planam vardy. Men öňüme plan oýdum. Men nesip bolsa aýdymam işler, nesip bolsa bir halka bizim hormatly prezidentimizde gahrman arkadamda bir peýdaly, halkymyzda peýdaly adamdan sunwat işgärliň birinde ýetişerim diýip men özüme koydum öňüňizde maksat koydum. Maksat koydum. Hudaýa şükür. Ýetýäňizem. Gahrman arkadamyň saýasynda, arkadaly gahrman serdarynyň saýasynda öňüňe maksat goýsaň, şu maksada ýetip bolýar. Şonýa mümkinçilikler bar biziň ýurdumyzda. Emmezade mümkinçilik bar. Elbetde, dogry aýdýaňyz. Indi eger mümkin bolsa şöhrat, özüňiz, öz pikiriňiz, öz derejeligiňizde näýil garaýaňyz? Öz-özüňize baha bermek diýen. Men özüme aslında kritik.
Men öz aydımlarımı özüm dinlemeye halam. Dörüden aydımlaňyr dinleme halamaýan. Dinlemem halam. Näle aydımlary, kimleň aydymlaryny dinleme halaýaňyz? Türkmen sunwat işgärlerini Tapaw ýok, ikisine aýdyp. Daşaryrty bar, men halayan aydımçylarym bar. Ştagym gelip gatnaşan aydımçylar, men Zima Bilanyň sunwatyny gatwurýar. Zima Bilanyň sunwatyny. Gowurýar. Men Filip Kirkorov, onuň gow aydymlary gatken. Dinleýän. Eger biziň aydymçylarymyzy, biziň halipalary diýsem, halipalar уже belli. Men halipalaryny dinleýän, ben halipa. Şu wagtky ýaş aydymçylygyň içinde men ýaşkam, taşyň okuwa gatnaýakam. Men kumirmam diýip bilýän, men nemedem, men Djebegany gatwurýan. Şeýlemi? Özüm aýtmadyk wagtlarym. Gowurýan da dinläp. Şu wagtym radioda ya bir yerde eşitsem, höwede dinleýän şoňa. Dinleýän. Djebegany men kumirmam diýsem bolýar. Aydymlaryny gowurýardyňyz. Gatwurýan. Şu wagtym gowurýan. Gepleşiňiziň bir sanyny Ahmet Atajanow çağırdyk bolýan. Şey diýdi, iň gowurýan aydymçym Djebega diýdi. Şeýle gowurýardym şol aydymçym. Bir ýaşkak näme? On diýdim bilen men Djebegany garradym. Şu adam ýaş görünýär. Молодец. Bizden ýaş görünýär, молодец. Näterede tuwalymy. Ýa-ni bir ýaş wagtymyz Djebega tuwalymy, prinsesa, Mahmudjan on ýa berdi aýtýardy. Kän aýdym şu adam ina bagda bişipdir alma. Meni dodoklar salma. Ýedilet dinle, молодец. Şu adam plankany gaçyran. Demek Djebega Şöhret Safarow öz aydymlaryny dinlemän, sizin aydymlaryny dinleýär. Djebega Murada, молодец. Başga kim diýipdiler? Başga kim diýipdiler? Ýa-ni men dostum, men barym bir sapar geçen ina bir kunlukda Djebega bilen toýda gawatlaşdyk. Aha. Kimden bir toy gutlamaya geldik. Soň o menden sorady. Sen gutlajakmı birinji aýda aýjakmy diýdim. Menim ruhsat berdiň diýdim. Конечно diýdi. Menim näme üçin diýdim? Men prinsipim şo diýdim. Men aýdyp durkan sen garaşdyň diýdim. Maňa ulu hormat şo diýdim. Bilýän? Tam şu men diýdim şo höwes edýärdim da Djebega bilen bir sahnada durmam men üçin bir. Näme diýip? Elbetde, Конечно, ol menden sunwata gatyr başlady menden. Onuň aýdyp durkada şoňa seredýän de özüme diýän men Murat bilen bir sahnada. O maňa garaş otýar. Menim maňa diýdim, garaşmaga diýip ikimiz gülüşýär. Ýöne türkmen sunwatynda ägir halipalar bilen bir sahnada durmak maňa nisip etdi. Elbetde. Men kakam Türkmenistanyň halk artisti Akış Saparow. Ataway Çarguliýew bilen halipa bilen bir sahnada durup gördüm. Nur Muhammed Meredow, men kakamyň şagirdi, öz ýoluny ýasan halipa derejesine ýeten Nur Muhammed Meredow bilen sahnada durup aýdym aýtdym. Kän aýdymçylar kän. Sunwatyň içinde de hem aýdymçylarym dostum. Eldar Ahmedow, Durduýew, Gurbaş Ataýew diýelim bolsa da gowurýan ony. Gurbaş. Maroj satyp ýörken gördü da men bir dapa. Onu? Şondan bäri gülýär. Men maroj satyp ýörken men toýa gidedim diýe. Bolýa, boýnalýan dostum, janyň sag bolsun. Indi Şöhret ýaňdy Djebega kumirimdi. Toýda da garaş diýsem garaş, men aýdym aýdyp bolýançam. Toýdan sen maňa garaşaý diýdim. Bolýa diýdi. Toýdan çykanňyzda içiňizden tolgunma pursatlara bolup geçýändir. Men kumirim, men aýdym aýdyp bolýança garaşdy diýip, ha? Näme duýgular başdan geçirýäňiz? Ay, bilýänmi, o adamlar bar, şu her diýim, her kim öz dinleýçisi bar. Her adamyň öz kumiri bolup bilýär. Halyan aýdymçysy bar, halymyan aýdymçylar bar. Menim gowurýanlarym bar, halymyanlarym bar. Men dinleýänlerim bar, dinlemeýänlerim bar. Ene istese toýa barýan dinlemeli bolýarlar da käwat. Ona başarmak gerek. Ol islendiň adamda da bolup bilýär. Inni öz-özüňizde näil baha berýän Şöhret? Kim näme diýse de, men halipalar bar, olar halipa. Biziň ýaş döwrümden aýdymçysyna Murat, mysal ýokmunda da Murat. Men kumirim o, men gön diýen bilýän mesele däl. Murat, Muratowyň aýdymlary men höwes dinleýärdim. Действительно. Mahabat.
çay başına. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen. Ziyat hil, arzularımızdanam ziyat. Garaz öz-özüňize baka ber. Şoň bilen Bilmedik. dostlaşdym, gowar arada da geyjaşynyň dowlangyny men çagyrdy. Men üçin uly Olu bak. hormat koýdy O çagyrdy. wagtlar intek aýdymçy däl wagtyňyzda jebe gaň aýdymdan gowur Oň bilen tanyşyp dost bolarym diýip öýdemokdy. fikretmeýärdi. Ýok. Şöhrat, köp sağ olun, gyzykly gurrunlaryňyz üçin has bir açyklanyp jogap berýäňiz üçin biz ören hoşal, elbetde tomoşaçylarymyzdan bir hoşal bolýanlar diýip biz umyd edýäs. Inniki sowalymyz. Siz tanqyda nähil garaýaňyz? Men olar gowurýar. Gowurýaňyz. Mesela gowurýan, men size bir zat aýdym. Eger sen bir köpçülik ýere barsaň, hemmesi sen gowy, senki gowy, senki dogry diýse, onda sen ýalňyş ýere giripsiň. Şol adamlardan sana bir zat gerek. Olar senden beýdalanjak bolýar. Eger senki näme dogry, sen ýalňyş ýoldan barýan, ýüzüňe dogrusyny aýdyp bilýän adam bar bolsa, olar syýlamaly. Asmandan ýere düşürýän adamlar syýlamaly biraz. Dinlemeli olarym, dinlemeli. Asnavnoy şolar dinlemeli. Men şolara ýüzlenesim belýär. Käwat bar, asnavnoy haýtyrlar kimler bolýar? Biraz var şu durmuşda, biraz kynçylyk görýän adamlar bar. Onu bize seyredip, olar aňsat ýaşaýar, o durmuşda ýaşaýar. Bilem gahar gelýär şolar. Yani olaram ýaşap bilerdiler Şöhrat. Mysal üçin aýdymda, men şu derejeye ýetmeýän, bu ýzymda şu kiçijek derejeye ýetdim, men ulu derejede hasap edemok men özüm. Yani şu dereceme ýetenim aňarymda ulu zähmet ýetdi. Gatul zähmet ýetdi. Menim gijeler ýatmadym. Menim perjewat etdim kän. Menim kän gaharlandym. Käbir aýdymçylar dinlendi, men dinlenmedim. Ýa-da käbir aýdymdan geçdi, käbir aýdymlar geçmedi. Mysal üçin 10 sany aýdym işleseň, şoň birisi ýöreýär. Hala narxyzda ýatdy. Olam giden çykdyjy. Arsyň ul zähmet ýatyr. Bir ýüreklerine mehir salsyn. Olam durmuşynda nesip boda ýollar açylsyn, biraz gönüller açylsyn. Başgalaryň janyny sag bolsyn, çağçyklaryň janyny sag bolsyn. Eger menlik näme kömek gerek bolsa, men kömek edeyim. Arada men ýüzüme bir döwür bir zat diýen adam bar. Senden neydi? Hiç kaçan adam bolmaz diýdi. Men ýüzüme diýdi bir döwür şonu. Näme siz o sözü näme üçin beýdidiler? Men şo toýuma, men şonuň toýuny hemme medallarymy takyp bardym. Men adam boldummy, bolmadymy? Ýok, gep onda da. Men adam boldum. O meni öz toýuna çağırdy. Be. Awa. Ol ýadyna düşýänem däl size beýdiýänne. Ýadyna düşýär gülýärdi. Ha. Özü toýuna çağırdy meni. Men şunu tanaýan diýip. Be. Men bardym şoň toýuna. O sözü diýmeginiň sebäbi näme? Gaharny ýetirdimmi? Sag bolsun, ha? Gaharny Bir ýetirdimmi? döwür okuwçysydym men. Onda bolup biler. Ay, näme ýaşlykda da biraz, näme erkek bolan biraz o wagtlar. Ýaş wagty. Gahar geldi diýdi där oşony. Ha. Ýöne o maňa motivasiýa berdi, men o taňry ýalkasyna diýdim, jany ta bolsun. Güçlü motivasiýa berdi. Diýmek siz ýanky tanqid sözlerden gaty görmän, gaýtan size tanqid etseler şol adamy Şol aýdym, men özüme ýakynlaşdyrýan aýdym. ýakynlaşdyrýaňyz. Ha, o maňa şey diýdi, men toýuna barjak gel. Men hakda ýalňyş pikir edýänini men oňa suwud etdirýän. Ha. Köpsi Prinsipiňiz men bar agras diýme. görýärler. Ulum görýärler, agras görýär. Men onu ýal däl. Ha. Men eger öz durmuşyma bir adamy kabul edýän bolsam, men öz ýüregim açýan, men inanjan adam. Ýüregim açýan. Onu inanjaň bolsaň o kän alaýanlar size. Ay, o men bilen gatnaşmak aňsatdan, men bilen oturuşyp durýan adam hiç açan gahar gazap bilen gaýdanok. Diňe gülki, şatlyk. Единственный minus tarafy var, ýüzüne ýygyrt düşýär. Kän gülýär da sebäbi. Şoň Onu men käde düşürdim. Käbir oturuşyklary mysal üçin ýa-da doglan günleri, käbir doglan günleri aýdymçylary aýdym aýtdyrmak üçin çağırýarlar. Meni bolsa, ýöne bir kompaniýanyň içinde güllürmek üçin gowy eşsin diýip çağırýarlar. Oba. Şöhrat, köp sağ olun, elbette. Inni men inanjan adam diýäňiz. Awa. Siz özüňiz aslında adamlarda haýsy häsiýetler gowarýaňyz. Özüňiz
töwerüňizdäki adam nähil bolmaly siz üçin? Men üçin adamın göwüni açyk, ýüregi açyk bolsa bara, hiç il sırrını saklamasa menden, Ha. ağlamasa, esasy maňa şo bolsa bolýar. Böyle ağlanok ýöne sırnam aýtmaýa. Aýtsaň aýtmasa, Aýtdyrarsyňmy? yo, adamın gözünden bilýän bolýar sırrını. Ha. Owa. Teşekkürler. On neme основной şu adamın keyfiyeti göwüni açyk bolsa, hiç il erwet niyeti bolmasa saňa, başga hiç işlädin gerekär. Inni zehin bilen başaranyň arasynda tapawdy. Siz nähil garaýaňyz? Şu döwürmi? Hawa. Häzirki döwür hakda gurrun edeliň. Häzirki döwür hakda pikir etseň ene 1% zehin, вообще zehin ýok adam, mine mysal üçin şu watan alyp kulýa toýlara gidip ber. Başarnyk diýäňiz. Men onu çekinip aýdam, onu özüm bilýär. Kime diýänmen çelin bilýär. Zehini nol, pony ýok zehin, özüm bilýär ýöne. Tuwelme reklamasy gowy, sebäp zähmet çekildi. Zähmet çekildi. Owa. Öz sunuwatyňy del. Sunuwaty ýok. Ýöne özüni reklam edip gazanyp bilýän adam köpeldi şu wagt. Maşgalaňyz, öz maşgalaňyz dogrusyny aýtsaňyz. Näçe perdendiňiz bar? 4 kıydym ben. Tuweleme 4 gyýdyňyz bar. Bamy olaryň içinde aýdymsal ogurundan Ay olaryň tak kiçimentek çyrak ýaşlary. bir tak ýönüm. Ýetip bolsa Gyýdlaryň Neme bolsa bolsa aýdymsal syngotdan ýollasyňyz gelýärmi? şu neme men bir zat aýdym çağı dogulany, любой çağı talant bilen dogulýar. Hawa. Любой çağın talanty bar. Şu talanty bilsem, işoňa urup dursaň, şo ýolda şu çağı çaçan gitmeýär. Onu inni iň Indi uly şu perden. talantyny tapmalyna şu çağın birini matematikadan, biri aýdymsadan, birini sportda talant. Ýok bir talanty bar şu çağın. Ýöne şonu bilip başarmaly. Siz öz perdentleňizde aýtyp bilýäňizmi? Uly gyýdyňyz meselem. Ola Näme gyýdym. ukyply? Maşgalaçyl diýip talanty bar. Aladaçyl. Aladaçyl. maşgalaçyl. O maşgalaçyl. Kakasy bir gowry. Ikinji İkincim hakyky matematika. da Talanty bar. matematika bankurundan men ökde Bankurundan. hasap hesibe diýdiňiz bana sizden has ökde bolýar onda. O ökte bolup gider. Gider. Awa. Urukdurduňyzmy? Urukturdum. Entek o Okuw merkezleri bar. Äder ne Thomas'tan ýetip bolsa dana siz reklam edin. Dana. Şolara berjek. Ha, toýdy. Üçüncü, dördüncü ýyňyz has kiçimintek. Üçüncüm onky sporda ýakynrak. Äder indi biljek bolýar haýsy urdun. Görpäm entek kiçirek. Ha, kiçi. Balalaryňyza, perdentleриňize marojno goýar. Balalaryňyza, perdentleриňize öz saýlan hünerini üstünlük arda edýär Şöhrat. Sağ olun. Gepleşigimize gelip gyzykly sowallarymyza gyzykly jogaplar bereniňiz üçin ýene bir gezek sağ bolsyňyz aýdýar elbetde. Dogry jogap neme Açyk çynym bilen we hawa, jogap. anyk takyk jogap Hiç bermek. gidilen adam yok. Şu mümkinçilikden peýdalanyp, şuňa gepleşige çağırdyňyz Türkmen portal. Şu wagt ene Gahryman arkadaly Gahryman Serdarynyň saýasynda sunwat işgärlere uly ýeňillikler berilýär. Ähli kim sunwat bilen meşgullanasy gelse, hemme ýollar açyk. Hawa. Owa, bizim Gahryman arkadaly Gahryman Serdarynyň sunwat işgärlere şaher paýlar ýapýarlar, olary höweslendirýärler. Bizim kiçiräjik ujuýpsyzja zähmetimize uly baha berýärler. Dogry aýdýar. Şoň üçin şu mümkinçilikden peýdalanyp bizim Gahryman arkadaly Gahryman Serdarymyza ähli sunwat işgärleriniň adyna köp sag bolsunlar aýdýan. Bizim Gahryman arkadaly Gahryman Serdarymyň janyna sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işler elma damary wajasyn. Türkmen portalynyň agdyr işgärlerini hemmeňize janyňyz sag bolsun. Şunýaly o adam gepleşiňize çağıranyňyz üçin ähli sunwat işgärleriniň adyndan sag bolsunlar aýdýan, Kalipalaň adyndan. Şunýaly gepleşiklerim köpürek bolsa,
Köp sağ olun. Şöhret arzularınız hasıl bolsun. Elbette. Sağ olun. Ben sizin fanadyňyz. Köp sağ olun. Elbette bu sözleri eşitmek bizi düşünem ýakymly. Inni gepleşigimiziň başyndan bäri bize hemayetkarlyk edýän hemayetkarlarymyz bar. Gepleşige gelýän ähli mehmanlara öz sowgatlaryny uğradýarlar. Mümkin bolsa şu sowgatlar size gowşursak, elbette Bossan konsept bilýänsiňiz, biziň paýtagtymyzda bir owadan dukanlaryň biri. Elbette öýçün bedegler ol ýerde size sowgat uğratdylar. Ýene-de sağ olun. Hawa Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetiniň şiir ýag brendem size öz sowgadyny uğratdy, kabul edin mümkin. Hawa. Spasibo, janyňyz sağ bolsun. Şeýle-de Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň Bolt brendi. Muna eýem elbette bilýänsiňiz bu brendi. Hawa. Sowgadyny uğratdy, kabul edin. Şeýle-de edilki şumak oturan ýerimiz Taýtatmyzyň bir owadan ýerlerinde ýerleşýän Katmer kafesi. Deňsiz taýsız ýeketäk türk tagamlary bu ýerde öz müşterilerini ködürleýärler. Olaram size süýjülük öz balalaryňyz maşgalaryňyz bilen dadyp görüň, halasaňyz gelip. Bolsa Ziyatil tort konditor önümleri Türkmen telekeçilerimiziň özleriniň öndürýän önümleri ählisi kabul etseňiz. Yaman kärdi, tuwulmy. Ýene çagyryň. Tamam. Şu pursatda ýene bir gezek gymmatly wagtyňyzdan wagt aýryp biziň gepleşigimizde gatnaşyp bir gyzykly gurrunlar etdik. Şöhret işimize üstünlük arzu edýär. Sunugat aleminde owadyňyz belent bolsun. Toy bayramlarda didarlaşmak, şol toy bayramlaryň bezegi owadan aýdymlaryňyz bilen bezäp durmak sizden esir etsin. Goý asuda watanymyzda, parahat ýurdumyzda gahrman arkadağymyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň saýasyna ählarda ulanlar hasyl bolsun. Perdentleriňiziň gowgullaryna buýsanyp ýaşamak Allah sizden esir etsin. Şu pursatda mehriban tomoşaçylar Türkmen Portal web saýtymyzyň üstü bilen size ködürlenýän durmuş turlagy satly gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçirip oturýar. Elbette inni sanlaryna haýsy mehmany görürsiniz gelýän bolsa, arkaýyn teswirde ýazyp bilersiňiz. Siziň isleňizi kanagatlandyrmak üçin bu gepleşikler siz üçin taýýarlaýar elbette. Şu pursatda Türkmen Portal web saýtymyzdan daşlaşmak, çünki Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňiz. Sag olun. Ahlak bilen köýmüşüm men o